السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد الصادق الوعد الأمين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه، وأدخلنا برحمتك في عبادك الصالحين. أما بعد، الله تبارك وتعالى يغانا بيروبار يرغونا وأنن اتناكذاتلرنا خالق ومالك ولن سبوح قدوس حق تعالى هما من اديان طاعات عبادت لمذي خيرات إحسانات لمذ دعاء خير لمذ خداي تعالى رزاية تبموتون آتيان قدم لمذي بالديني برنامجlara daştan yakından qarılışıp qoşuluşup gelip durmağımızı Huday Taala hemmemizden kabul etsin inşallah. Dünyanın yüzünde inki behterin mekan mescidin içinde bizi uyuşuşu yali, ahirette inki behterin mekan cennet-i firdevs'in içinde uyuşursun hemmemizi. Mübarek Nisa suresinin ayetlerinin tercüme ve tefsirleri Allah Teala'nın tevfik vermegi bilen bir hafta 15. aya ve 16. aya bu ayetlerin içinde edilecek gurrun bahsimiz bir nesi zinanaları ki adam thibba oladura, muteahhil oladura, yine de Huday Taala'nın haram eden fahişe zinaga mubtala olya şoların hakkında inen ayetla şu mevrattan bir az gurrun açart inşallah. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Vallati ya'tinal fahişete min nisaikum fastashhidu aleyhinne arba'aten minkum. Ayetin tercüme ve manasına girişmekak sebebi nuzuluna näme illat näme waqaa sebeplişe ayetle inipdir. Öňçäk şoň gurrunly aýdaýly oham ayetin manalaryny gowy düşünür. Dini mubine İslam gelmeginden öňçäk zamany jahiliyet, garanqyçylyk zamany adam heywan yali belki heywanın nefes olup yaşap yolun zamanında bir bidirik yağdaylan mersi bir zinana adamsı boladura bir neferin nikahında da olsa yine bir zin adam bilen irtibat açıp haram rabıta açıp şu form azadiler zamanı cahiliyette barmıştık. Ve din-i İslam geliye elbette bir tofor adamlar şu zamanada da öz tabiatleri söýmälligi sebepli etmeýänmişdikler. Amma bir toforlary şoňa mubtalamışdikler. Din-i İslam gelip evaillerine da zayıf imani zordan musulman bolallar. Şolun arasında şuzura zinanalarının arasında tafilýänmişdik. Köz adamsından başka bilen haram rabita açılyan yağdayı. Ohum sahabalar Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemin yanına aydipdirlar. Dini İslam şu mevratda näme diýen kam? Adamın, insanın bolmasa tabiatine göre gitsen, aklına göre gitsen, öz insafı vicdanına göre gitsen bir gelişýän yağdaya däşi. Yönü din näme hukmetýär, bir hukmi İslam dinimiz şu mevratda aýtmarmyka diýip şoňa gözleşýänmişdikler. Ke şu ayetler inipdir.
innin manasyna gulak asyn. Wallati ya'tinal fahishata min nisaikum. Ol bir tor zinanalar ike fahishe işe gelýärler. Fahishe işe mubtala bolýarlar. Fastashhidu alayhinna arba'atan minkum. 4 adam şoňa şahit bolsun şu edýän işini. Şüzre iş etdi biz gördük dip şahit bolsunlar. Fa in shahidu fa amsikuhunna fil buyuti hatta yatawaffahunna al maut aw yaj'al Allahu lahunna sabila. Dini İslamyň buyrukları yuwaş-yuwaşdan azaddan buyurulupdyr. Meselem arak öň içilýänmişdik. Dini İslam gelenden soňra birden arak haram diýmepdir. Namaz wagt içmäň diýipdir, içmeseňiz gawy bolar diýipdir. Soňra kullini içmäň diýipdir. Şoň ýaly biz zinanalaryňda hukmuny Hudaý Taala astadan yuwaşdan beripdir. Deslapky etmeli iş şomoga awail İslam şeýlemişdik. Fa amsikuhunna fil buyuti. Şıcra zinanany bir öýe gawak goýmaly, zindan etmeli. Hiç taşary çykmaga ijazat bermeliler. Hasanaden hatta yatawaffahunal maut. Ta ölüm gelip şulary alyp gidýänse, ta ölýänse zindan bolmaly. Aw yaj'al Allahu lahunna sabila. Ya da Hudaý Taala ýene bir ýol şulara goýýansa, ya ýene bir hukum gelýänse, şu halka hukum şey. Şüzre fahisha haram zada mubtala bolan zinanany bir otokda gawap, iýbiskitin şonda goýup, bir ýöne istinja bolmasa, hiç ýeri çykarmany saklapdyrlar. Hasanaden ta ölýänse, ya ýene bir ayet inýänse şolaň mawrudynda, ýene bir hukmy jedid gelýänse, Oham şol aralykda bolan ýagdaýlary şform saklapdyrlar zinanalary. Amma bir ýyl geçmedi diýe Peýgamberimiz sallallahu aleyhi we selleme jediden hukum inip nazil bolup da Peýgamberimiz hoş bolup sahabalaryň arasynda inniki hukmuny aýdypdyr. Bir ýyl geçenden soňra Hudu anni qad ja'ala Allahu lahunna sabila. Ay tawil alın, gelin Allah'ın hukmunu tawil alın menden. Hudaý bu zinanalar üçin bir ýol açdyny diýipdir. Inni nämetmeligi belli boldy diýipdir. Öňçe her zinana bolsa fark etmeýär, zinak mubtala bolsa gawalýady, zindany edilýärdi. Amma Sure-i Nur'un 2-nji aýaty inşallah şol akbaramyzda mufassil gurrunlaryna girişer. Az-zaniyatu waz-zani fajlidu kulla wahidin minhuma 100 jalda. Zina eden zinana, erkek eger öýlenmedik mujarret bolsa her haýsyna 100 şallak gurun diýär Hudaý Taala. Eger öýlenigli mutahhil bolsa onu sençar daşlap ölýänse, jany çykýansa daşlamaly. Şu hukumla inipdir bir ýyldan soňra. Peýgamberimiz sahabalary düşündiripdir. Oham şolaň arasynda her kimki mujarret bolsa şallak gurulup, eger däni mutahhil bolup şu iş eden bolsa seňsar edilipdir. Bula ayetin 15-nji ayetin däni qysgaça mana we sebebi nuzulu tefsiri boldy. Amma bize gerek gurrunumuz. Wallati ya'tinal fahishata min nisaikum. Ol bir tor zinanalar ike sizin zinanalaryňyzdan fahisha gelýärler. Haram işe mubtala bolýarlar. Fahisha diýip Arap dilinde her bir günah bolsa, her bir yokuş görülýän iş bolsa, şoňa fahisha diýär Arap. Amma şahta Kur'an fahisha diýip aýdýany tamamy mufassirler ittifaq bolupdyrlar. Fahisha diýany ýani zina. Şahtaki Hudaýyň aýdýany wallati ya'tinal fahisha
yani haram rabita tamam ulamalar şoňa tefsir edipdirler. Ey musulman walla şu jahad ýerde bir gurrun nagat bir teleke ýagdaý bolmaly. Adam Hudaý saklasın şoňa mubtala bolmaly ki Hudaý Taala şoňa öz Qur'an-ı Keriminde fahishe dip ad takypdyr. Bolmasa Qur'anyň içinde butperestliň gurruny bar, oňa fahishe diýmäpdir. Araq içmän gurruny bar, oňa fahishe diýmäpdir Qur'an. Inatak sövmek, bihurmaty etmege fahishe diýmäpdir Qur'an. Birji däne günah bar, şoňa fahishe diýipdir Hudaý Taala. O da näme? وَلَا تَقْرَبُوا الزِّنَا إِنَّهُ كَانَ فَاحِشَةً. Zina diýen zadyň ýan goýundan barmaň, beter fahisha zatdyr diýipdir. Şu işi Hudaý Taala bir urswaçylyk diýip tanytypdyr. Şu iş adamyň bir tabiatini gelişmeýän zat. Adamyň kullun sistemini iýmeýän zat. Adamyň akly bilen jur okuýmaýan zat. Adamyň namusyna, awryna hiç diň okuýmaýan zat. Şu sebepli innehu kana fahisha, beter fahisha zatdyr diýipdir. Hatta şu zinany, ey musulman walla, şu zina tamam milletlerde haram, memnu. Hala musulman, hala kafir milletler. Yehudo, Nasarao, hala butperesto, her bir din bolazym. İmam-ı Azam Abu Hanife rahmetullahi aleyh öz bir mesaillerini şunu delil okuýar ki zina tamamı millette ýokuşwerilen memnu zat diýe. Şayet milleti mubtala bolup ýören bolsun, şayet döwleti ijazat berýän bolsun, amma öz kanun esasilerini zina bir gaýtarlan memnu zat. Çünki insanyň tabiatine iýmeýän zat. Amma hassasy bihavryçylyk eger bir zinanyda bolsa, erkek adama da gelişýän zat diýil. Bitirdi zinanyda. Şeytan bir zinana fahisha bolanyny begenşi, mün erkek adamyň fisq fujur fasyk bolandan känmegen ýa-diýe. Bir zinany ýollan alışda şıjra haram zady mubtala bolsa, begenşi şeytanyň erkek adam mün däne haram işe mubtala bolýar, fisq fujura barýar, şeytan zinana beter hoş bolýar. Şolar harama mubtala edip bilse şeytan beter utýar. Beter fahişeligi sebepli de, telekezatlygy sebepli de Qur'an-ı Kerim 4 tane şahit tutun diýipdir. Bismillahirrahmanirrahim. Gele ordamlam, gesa ýokra gesa. Sağ. وَاللَّاتِي يَأْتِينَ الْفَاحِشَةَ مِنْ نِسَائِكُمْ فَاسْتَشْهِدُوا عَلَيْهِنَّ أَرْبَعَةً مِنْكُمْ. Bir neferin oğurluğu sabit boljak bolsa, iki adam şahit bolsa bolýar. Bir neferin aragçylygyny sabit etjek bolsaň, iki şahit bolsa bolýar. Bir neferin hakyny iýelligini sabit etjek bolsaň, iki şahit bolsa bolýar. Her bir hukum qazyň ýanyna iki şahit bilen bitýär. Amma birji däne hukumma ki şoňa Qur'an, Hudaý Taala 4 adam baýat şahit bolmaly, iki adam yaramýar diýipdir. 4-dürsi erkek adam bolmaly. Bir zinana bolsa da şahadat kabulläl. 4-dürsi erkek adam bolmaly. Näme diýip? Şun zinanyň beter paşadygy bereklisi da. Bir insan eger oğurluk, arak içme bilen, şızır bir zatlar bilen näni tohmat urulsa, lekkedar bolsa, ol beter olokon biýawryçylyk däl. Amma bir adam
eger zanaga däni şahit bolunsa şoň zana edelligine uly milletin arasynda bilinse şol adamy bir ulukon namasyny awryny dewmek bitir ulukon şarafaty gaçya bitir urswa bolýa şo sebepli ýöne bir iki adam muny rahat muň awryny gaçar ýal etmekdir Hudaý Taala 4 şahit bolmaly. Eger bir adam jawan oglan şyjyra däni haram iş mubtala bolanlygyna şahit bolsalar onu bir jawan soňra başyny ýokary gallap bilmeýär. Uly milletin arasynda hemişe biýawry ulukon awry gaçya. Eger mutahhil bolsa dagy onu daşlap seňsar edip öldürilmeli. Ol ogul zina olan şoğu bilen hanawadaty bilen bile ulukon bir gynçylyga ýagdaýa düşýär. Şo sebepli ýöne bir iki adam bilen bolmaýar. 4 adam şahit bolmaly. Hasda bir zinana eger qyz oglan şoňdany şyjyra eden günahı zahir bolup däni ýüze çyksa gazy we milletin ýanyna qyz oglany nagat biýawryçylyk nagat şikast diýjek ýaşaýşynda nagat ulukon namusy şarafati däni awrydan gitjek. Şo sebepli Hudaý Taala 4 adam bolmaly. 4 bolmasaňyz gelmeň gazyň ýanyna diýipdir. Hatta 4 bolmany 2 bolup 3 bolup gazyň ýanyna barsalar özüne şalla gurmaly. Siz ne bir musulmany sevýäňiz diýip özüne şalla gurup goýbermeli şeriatymyz. 4 bolsaňyz gelin bolmasa gelmeň. Sonunda beter adamyň urswaçylygy etýär, beter biýawry etýän zat. Hassa adam suwazina bolup bir neferin nikahyna bolup şu harama mubtala bolsa nagat bir ulukon urswaçylyk ya sen sar bolmaly ya adam bilen ogul gyzynyň arasy kullan aýryşmaly talaga judaýya baýs bolýan zatla hulasa şu iş biter fahisha bolan soň fakat Kur'an-ı Kerim şu amala fahisha diýipdir. Bu fakat şu amel üçün 4 adam şahit bolmaly. 4 bolmasaňyz muň biýawry etmeň bir musulmany diýip 4 şahit tutmaly diýipdir Hudaý Taala. Wallati ya'tina al-fahishata min nisaikum. Amma ey musulman walla bir sual. Näme diýip zinanala fahisha haram wada barmaly. Allah näme baýs näme? Hatta şu zamanada näme diýip bir musulman ahirede we Hudaýa imany we cehennem we dowdahy imany we ýene de şyjyra haram irtibaty barýa. Näme zat baýs bolýar kamşyňa? Aýa fikir edip gördükmi? Ulukon delili şu zamanna ora aýdar bolsak hemin bidirek tebligatla risanalan üstü bilen şebekelen üstü bilen mecellelen üstü bilen aslın tamam her bir gurrun iki edilýär. Bir adam bir qyz oglan bir erkek oglan baýat bir dosy bolmaly. Öz jinsi muhalifinden baýat bir dosy bolmaly, bir irtibat tapýany bolmaly. Aslyn her bir ýere bakyp görseň şunu tebliğ edýär. Risanalar özde tamam şundan başga näme tebliğ edýär. Şebekeler özde de var. Hatta oglanjyga kökedilýän bername kodegine çelli. Oglanjyklygyndan näme öwredilýär şoňa? Görseň iki däne pişik, iki däne sıçandyr. Amma işqo aşygy aralarynda ba. Amma şyjyra bidirek irtibatatlar arasynda ba. Inni zamany bir jere bolupdyr. Her qyz oglan uly qaýgysy bir dostu bolmaly. Dost ýaby bir ulukon muşkul bilen jamaamyzda şumal. Bir jawan oglan baýat bir dostu bolmaly. Şu dost ýabyly bizi Allah'dan alıp kalıptır. Hedef esliden alıp kalıptır. Bizi sayfımızdan alıp kalıptır. 5 vakt namazımızdan alıp kalıptır.
Şu dost yabiyle bir topar erhiliyle ağrısını açıp koyverdi. Bir topar neresi oğlancıkları inatasız koydu. Ba enesi görüp bilmeye, ba dedesi görüp bilmeye. İnatalı yetim olup kaldı. Şu kavuruşmele, şu bidirek lisanının öğretken zatları geldi bizi de yani şu halete getirdi Müslümanlık Allah. Bizi hedefe eslimizden bir dünyak ne mi deyip yaratılıptır, ne mi deyip geliptir. Ama bizi de yani alqalılı bizattı. Bizim ne yaşayışımızda hedefimiz ne mi? Hatta eğer bir qiyl oğlan, bir oğlan dostu yok bolsa kiçilik bilin ya. Ki Hudaý saklasın Allah bilen dostluğu va, işq-i muhabbeti va onu özelmeye. Allah üçün haramdan kaçırıptır onu özelmeye. Ama görün din o İslam o millet o Müslümanımız ne kadar zayıflendi. Bir vakt bir Müslüman yurtların birisine kafir yurtların birisi dofulmana hemletmani barnama kuruptırlar. Ki her zamanında da edip duran işleri. Bir makala bir casusi iverip göröylüğün şolun yağdayından haber alaylın. Nezire biz barsak dağı utubilecek mi, utup bolacak değil mi olary? Bir casus giriptir o bara, köçelerine, hiyavallarına görüptir bir iki tane oğlancık ellerinde tir kaman ok yay va oynap yala içinde birisi ağla oti. Yankı casus barıptır oy can oğul näme ağlayan okun yok mu yayın yok mu ne oğlanla bilen oynanak ağla otin diptir. Ol oğlancık ağlap inni ahta'tul hedef vah mena bir tir bilen belledim şu hedefime var digmedi beyrak var digdi şu hedefe vurup bilmedim deyip ağla otin diptir. Yankı casus aydıptır oy canı onun için ağlap näme berip yeni bir tir Allah yamaşqa belle vurursun diptir. Yankı oğlan näme diptir. ولكن العدو لا ينتظرني حتى آخذ سحما آخر وأصيب الهدف. Oy ağam näme diýip otyň dipdir. Mege ikilenji bilen gurup oturmamy düşman maňa mahal berjek mi dipdir. Şu evvelkide vurdum, evvelki vurup bilmesem hata gitdi, ikilenjini alýansam düşman meni vurar dipdir. Yani ikilenji bilen vurman gurnuňy de dipdir. Men evvelki bilen baýat vurmaly şu hedefim dipdir. Şonda yankı casus bollu deyip sesini çıkarman ýerine gaýdypdyr. Siz de sesini çıkarman ýatyberin, hani olaba barp bolar ýaly. Oğlancyklar bilen ýöle şygat jenge, wurşa, amadagi görüp oturly dipdir. Amma bir näse el geçýär. Bir näse el geçýär. Ýene de yankı casus bar ýa, yankı oba köçelerine, hiyavallarına görüye bir oğlan ağla oti. Amma inni onun meşil on öňsäki gören jawan ýaly de bu jawan. Egin maşy ütgäpdir, ýüzi gözi, saçy ütgäpdir. Ağla oti. Sorapdyr jany näme boldy, näme ağlaýan dipdir. Ol oğlanyna aýdypdyr. Dogrusy men bir gowurýan gyýdym mady, aljak dip dol fikrim harapdy. Şo maňa geljekde ýene bir bilen näni guda bolupdyrlar. Men şoňa ýetip bilmedim dip ağlap otyndy. Şondan yankı casus el sarfyp gitdi diýe. Ýurt öz obasyna barıp aýdyp, oba bilen dofulup gelip şo näse wagtyň içinde ýykdylar allylar diýe şo musulman ýurdy. Ey musulman dogalla, öz haramyzy bir fikretden görüň. Yaşayışımız nirek barıptır. Ahiret ba, Hudaý ba, hemmemiz Hudaý tanymak üçin yaradylypdyr. Hudaý Taala men insa jini yaratmadım, meger meni tanyýarlar diýip yaratdym diýe. Hedef asliden nirde gelip ýer. Ulu jamiýamyzyň derdişi
Hudaý saklasyn dost ýaby diýip bidirek guşylaň üstübelen, çetleň üstübelen, ýene bir şyzratlaň üstübelen görüň biz hedef aslymyzdan galypdyr. Ve mege eşq we muhabbet haram mı mege günah mı? Bir toporlaň şu mawrutda aýtýan gürrüňleriniň jogabyny gaýtarayly, gowgulasyň. Bir alim adamdan sorapdyrlar, aya eşq we muhabbet halal mı ya haram mı diýipdirler. Ol alim buzurgawar jogap beripdir. Eşq we muhabbeti ki halal diýipdir. Amma eşq we muhabbeti ki haram diýipdir. Yani eşq ta eşq ba. Eger bir adam öz ene atasyna eşq etýän bolsa, öz ogul gyzyna eşq etýän bolsa, öz dinanasyna, öz adamsyna, öz milletine, öz owasyna eşq etýän muhabbeti var. Bula halal we sowap da var. Amma bir eşq ba haram. Ke saňa namehrem Hudaý haram edip goýupdyr. Şoňdany muhabbetini ýüregiňe salyp, we şo bilen haram rabete irtibat asmaklyk bu eşq däl. Bu halal eşq däl, bu haram eşq, bu günah eşq. Izadan ýok şonu öz ýüregiňe salmaga. Hasa bir zinananiki adamsy var. Hasa bir zinanayki adamsy var. Gelip ýene bir adamyň eşqi muhabbeti ýüregimde var. Ol eşq haram eşq, ol eşq günah eşq. Onu ýerleme eşqlerden. Dogry eger öz adamyň bolsa, öz zinanaň bolsa, ogul gyzyňa, ene ataňa et eşq muhabbetini Rasulullah jana, Hudaý Taalaga eşq bata eşq. Amma şu soragy diýen ýene soragyny diýe. Näme diýip haram? Eşq adamyň ihtiýaryny da, eşq bir icbari zat, ýüregi ýürenden soram adam ýüregine ýewip bilmeýär ki. Eşq bir adamyň ilini da zat, ihtiýary da näme diýip günah bolmaly ýa? Ey musulman, dogry eşq adamyň ilini däl, eşq adamyň ihtiýaryny däl, amma muqaddamat eşqa alaga adamyň ilini ki. Bir dinaney ki aýdýa adamymdan başga biri ýüregimde ýadymdan çykaryp bilemek. Bir dinaney ki adamsy var ýüregimde ýadymdan çykaryp bilemek. Näme diýip şu dinany bilen şol adam bilen salam aleyk edip durun. Näme diýip özüň kepleşip durun. Näme diýip gatnaşyp durun şu hanawada bilen. Wagty ki görýän bidirekden fajie zatlara barjak idi. Bidirek teleke ýagdaýlara çekjek. Ve sen ödeğini ölçüp bilecek değil. Näme diýip muqaddamatdan öwrülmäpdiň ýerine. Yani eşq adamyň elinde değil, muhabbetki adamyň kudretinde değil, ihtiýaryň ýok bu zatlara, muqaddamat eşq ihtiýaryň ma? Näme diýip o hanawada bilen gatnaşýan? Näme diýip telefonyna jogap berýän? Näme diýip SMS-lerine jogap berýän? Ki ahyrda da şikary bolup durun. Inni de menne takdir ýok diýjek, menne günah ýok diýjek. Waq bir adam ki ýüzüm bilmeýän, näme diýip özüni soňlaýar? Soňlap garq bolup, "Oy men ýüzüm bilmeýärdim" de diýip bilermi şo? Ýüzüm bilmeýän bolsaň, näme diýip özüni soňlaýan? Waq ot ýakjagyny bilýän bolsaň, näme diýip özüni odaklaýan? Otda ýanjagyny bilmeýänmi? Biz muqaddamat eşikden gaç. Haram irtibatları ki şeriat icade bermeýär. Haram oturuşukla, haram restamatla. Eger korkyňma bolsa, gaçet. Täňki özüňi däni guya oklamakan. Täňki özüňi däni eşq, muhabbet diýen bidirek wahm hyýalaty oklamakan. We Hudaý Taala, Allah Taala yaradanyň öwünde özüňi günahkar asy etmäken. Adam eşq muhabbet diýeni aýrylmaýa, ihtiýarynda däl,
Bu da bir yalan görürüm. Adamın yüreği aynı hudani füydem veren oğlancık yali. Kesmesen gider idi. Hiç oğlan özü füytten doyup kesilyen neldir. Bayet enerjin kesmelidir. Ene kesmeli olmasa oğlan kesilmeye. Seninle o aşkı muhabbeti kes. Huda üçün, kıyametin üçün, doğuluktan azat bulmak üçün, vay cenneti vermek üçün, olukun saadet üçün, öz ademin üçün, oğul gıydın rahmet. Ol aşkı kes. Amma Huday Teala da arkan, bulmur diyme, başarmar nime, bir Huday ki Hazreti Yusuf'u Züleyha'dan keffi, haram aşkını aradan ayırdı, seni de eder, sana da başarar, kadir Allah'dır, kudreti la yazaldır, hemişe kudreti bağdattır. Hazreti Yusuf, biliyanız mı vakti ki Züleyha, barıp ol Mısır'ın dani, padişahının, vezirinin nikahını moğa, Yusuf filan eşk etti. Aya eşkı haram demiş. Ve Yusuf peygamber de öz tabiiyeti insaniyeti bilen bir fikri Züleyha karşı nevrilli. Kur'an aydiye Euzu billahi mineşşeytanirracim ve laqad hammet bihi ve hamme biha lawla an ra'a burhan rabbih. Züleyha hammet bihi şu Yusuf'a karşı yüreği öğrilli ve hamme biha. Yusuf peygamberin de yüreği öğrilli Züleyha karşı. Ve şu moğa öğrilmekliği de haram. Çünkü Züleyha'nın adamsı var. Lawla an ra'a burhan rabbih. Allah'ın kudretini görmese Yusuf peygamber de sana yüreğini etipti diye. Çünkü insan tabiatında var. Ama Huday Teala Yusuf'a kömek verdi. O ne deyip Yusuf peygamber gördü. Vakti ki haram icazeti yok. Yüreği vermeler beyle karşın Huday'ını kol kaldırdı. Huday'dan diledi. Ey insan gel Huday'dan dile. Ey Müslüman Huday'ımız var. Kafir kıssağı düşen vaktinde katın müşküle gireden vaktinde Huday'a karşı ne uğruluyor? Sen ki kabul et diyen Huday'ın ahirim. Günde 5 vakt manglayını koyuyan şu Huday için. Kudretine imanın mı? Ne mi deyip oğam başarmar? Bir bolmayan zat deyip aydiyan oğam bahane diyen? Eğer şu müşkülün bağı olsa Hazreti Yusuf'un eden duasını et. Hazreti Yusuf ne mi dua eder? Rabbi srif anni su'a vel fahşa vec'alni min ibadikel muhlisin. Muhlasin. İbar Hudaya meni telekeçilikten, fahşadan Allah'a al. Ve meni öz muhlas bendelenden aylandır diye. Rabbi srif anni su'a vel fahşa vec'alni min ibadikel muhlasin. Şu duanı ediptir Yusuf peygamber ala nebiyyina ve aleyhissalatu vesselam ki Züleyha'nın haram vaktinin akrabetinden necat tafıttır. Aynı huşu zinana gurrun verilşiyalık erkek adamın da yağdayı şol. Bir adamı ki bir zinananın muhabbeti yüreğine ki ovelin izdivac edip bilmeye bir nehçe illet sebepli. Mesela bir zinanayı ki adamsı var. Bir zinanayı ki inni adama varıptır. Bir neferin nikahını giriptir. Tamam bollu inni. Vel muhsanatu minen nisa. Beşlinç paran deslavını aytiye Huday Teala. Adamsı var zinanalar size haram diye. Vakti ki bir zinanayı ki bir adamın eline bollu, nikahını ne bollu, inni sen ona Işkı muhabbet edecek, kavuracak, men alacak. Allah haram. Eğer adamsı var, ya mesela süydemişiptir, rızayı doğunmuştuk, sonra biliniptir. Hulası bir her delil alıp bilmeyen olsa, evrilsin Hudaya karşıyın. Yusuf peygamber Züleyha'dan necat tafşiyalık, necat tafar. Huday Teala ovadına gavrağını koklar.
şek etmeýliň. Hudaýyň beren wa'dasy be. In jahan khud habs janhaye shamas Mevlana aydiye. In jahan khud habs janhaye shamas him ravid ansu ke sahraye shamas. Ay baba bir dünya ki sizi zindan edip saklawty. Bir dünya ki aslan sizi çirk iyi verenak. Doğru içinde bulaşıp yatmalı. Ve gidin Hudaýa karşın giňlik açık yer azadi. Baraýlyň Hudaýa karşın Hudaýyň dergahynda boş gaýdyp öwrüljek adam ýokdur musulman oğulla. Amma şu telekeçiligi näme zat baýys bolýan kam pikredip görse wagan beter olakon bidirek ýagdaý bolýar. Bir zinany ki adam suwa adam aýtmaga utunýa. Amma Qur'anny gelen zat we jamiamizde de ýok däl baýat aýtmaly bolýar. Derdi ştaxty dökmeseň, derdiň dermanyny ştaxta aýtmasaň nirde aýtmaly musulman bolan. Näme zat illeti baýys bolýar bir zinana bir neferiň nikahyny ne boladyr? Adam su boladyr. Ýene bir kezeki bilen ara açıp, rabita açıp da ve haram zatlara mubtala olmagyna baýys bolýar. Evvelkisi zinanaň bir halwatda dogun garyndaşlaryň arasyndan daş bolmagy derekli. Elbetde sebep delilken oşa aýdýanymyz we hökmen şolada çekýärdi diýdigimiz däl. Ýöne bir näçe illatlar ýeke ýagylly we aýdyljak. Meselen bir näçe adam gitmeli bolýar Tehran ýaly ýere öz hanawadaty bilen, owadan göçüp gitmeli bolýar şähre, bir mahallede gonýa, kişolada gatnaşyp barşyk gelişip durmagy adam ýok. Zinany özi bilen ýaşamaly. Hiç adam ýok başga tanış bilişi. Amma şu jyra halwat ýerde şeytanyň yaman ýoldaşyň, yaman boýdaşyň şu arasy zinany haraplamagy baýys we delil bolýanlar. İnsan, musulman eger şu ýagdaýdan gorkýan bolsa, başardygyndan öz dogun garyndaşynyň arasynda öz owara bir ýeri-ki barp gatnaşylyp duruljak, bir zada güýmenip biljek. Şu yerlerde öý tükünmek gerek adama. İkilenjide zinanalaryň öýde däni bekar bolmaklygy şu zatlara baýys bolupdyr. Öý deska sürýä, egilmaşy deska ýuýa, oglanjyga teýýarlygylja puşakla we elin hafa gurup durmalylar. Hemme zatla mujahhaz öýde bitipdi. We zinany öýde bekarlygyň, bekar adamyň ýoldaşy şeytan. Şeytan bazam waswasa goýýar, her bir işlere çeketi gelýär adamy. Yekilik adamy bidirek, yekilik Hudaýa ýaxşy diýmeýärmi? Yekilik we bekarlyk da üstüne bolsa, aya adyjyk zat bilen allanmaklyga sebep bolmarmy? Eger şu jyra bekarlyk insan özüni ihsas edýän bolsa bir aýallygyň evvelin etmeli işi özüne däni bir meşguliýeti öýünde tapsyn. Qur'an öwrensin. Mollaçylygyň derslerini öwrensin. Özüne bir bernameyi wurdy goýsyn, meşguliýeti tapsyn. O inki behterin meşguliyet ol okon soğalı derece çağılı olup çağı eklesin. Ol okon muşkil camiamizde availe izdivaç çağısız olsan qavvaliye deyip zinanani yek özünü bir öyde yaşatmalı. Hiç işte yok ve çağın işi de yok ve yankıyalık bidirek gurrunla oluyor. İnki soğaplı meşguliyet zinanaga adam sana hıtmat edenden sonra oğul gıyızına hıtmat etmeklik. Peygamberimiz aydiya tenakahu tekthuru fe inni ubahi bikumul umeme yevmel qiyame hatta bis-sıqt ravahul Beyhaqiyyu. Ay nikalaşın, cüftleşin, köfelin deyiptir Peygamberimiz. Oğlun uşak köfelsin deyiptir. Men ummatım köfeliye sizin oğul gıyızınız köfelde. Ve kıyamet günde men iftihar ediyen ummatıma hatta
hatta naqis düşüt bolup däne naqis bolan çağa da men ummatymdan sany bolýar dipdir. Çağany köpeldin dipdir peýgamberimiz. Eger bir zinana, bir adam iki zinanasından ihsasa qatar diye gelsin çağan fikrinde bolsun, çağan meşguliyeti enäni bidirek ýoldan alyp galsyn. Yine bir illat şu bidirek zatlara enharafa çekýän zadyň biri yekelik, bikarlyk we meşguliyeti şebekeli bilenläni doldurmak. Ve yankı gurrun yine öngüder täzeleme. O şebekeli ki hasan kucak açıwati haram zady insany ýudup aljak. Bidirek teleke ýagdaýlary çekip aljak. Ey musulman ogullar, özüňiz we işleýändirsiňiz. Näzire bir adam jur'at edip haya edýär bir deskany öýde goýmaly ki şu deskanyň öwretýän zady her zinana adamsından başga bir dostu bolmaly. Subhanallah, Hudaý saklasyn. Ey nerede eştilip görülen zatçy? Baba adamsy bilen bolmaly diýende adamsından da başga bir dostu bolmaly. Hatta şebekeleň içinde bir film berilýän bolmaly. Bir zinana adamsy ba we başga bir dostu da ba. Adamsy bilen hemişe narahat, dostu bilen hey gowy ýaşap ýa. Ve güzde oturalları da şunu öğredi oti. Ve şunu da bir adam cüret edip zinanasına kökedi oti. Özü üyüşüp oğul gıydına kökedi oti. Gelinine kökedi oti. Peygamberimiz näme diýär? Qalen Nebiyyü sallallahu aleyhi ve sellem La taqumu s-sa'atu hatta yadharu 30 deccalun kezzabun ya'tunakum bi bid'in min al-hadith بما لم تسمعوا أنتم ولا آباؤكم فإياكم وإياهم لا يفتنونكم رواه إمام أحمد. Kıyamet kopmaz diptir. Migrinki 30 tane deccal zahir olar diptir kıyametden öňçäk. 30 deccalun kezzabun. Asli deccaldan başga 30 deccal siziň araňyzda gelir. يأتونكم ببدع من الحديث بما لم تسمعوا أنتم ولا آباؤكم. Bir gurrunları aranızda getirir ki hanididen sizin ve inatağınızın eşitmedik gurrunlarınızı araya getirir diptir. Mahvardan başka ne şey? Ey Müslüman, insaf bilen Peygamberimizin aydiyanını tefsir et. Aya şu mahalkıda haram deskadan başka ne yoracak şunu? 30 deccalun kezzabun. Yalancı deccallar bir özlü deccalliyan ayaşı değil mi? İşitmedik, ata-baba kakalarımızdan işitmedik bu hadi. Bir zinanı öz adamsından başka dost bilen bolsa yaşayışına hoşluk geliyor. Kim aydip eşitiptir bunu? Nerede eşitilen zatçı? فَاِيَّاكُمْ وَاِيَّاهُمْ لَا يَفْتِنُونَكُمْ Peygamberimiz can çekip gidiptir. Habardar olun şolardan, habardar olun şolardan diptir. Bizim Müslüman zinanalarımız, iman ve ahireti var zinanalarımızdan şıcır haram zatlara çekilye, olukon bais şu deccal. Hemen şu mahalkı deccali ki, Hudaý saklasyn her 5 öýden bir öýe jaýlaşypdyr. Yine bir şıcırıt bidirek zada bais bolýan delillerin birisi şu telefon, şu mobil ki bişik Allah'ın bir nimeti bir zamanı üçün. Oturan yerinde bir tohur işler bitirmeli. Oturan yerinde bir tohur adamlar bilen hali hava sağlaşmalı. Oturan yerinde bir tohur işin bitirmeli. Ama Hudaý saklasyn bir näçe gücük sıfatla, bir näçe keftar sıfatla şoňsy bilen şikaryň ýüzüne gedip ýala. Ve şey dipde bir zinanany bidirek ýola çekip harama, fahisha çekýär. Ve Hudaý saklasyn bir näçe fahisha zinanylar we näçerek arasynda jawany harama, fahisha çekýär. Telefon gowy wesile, amma halalcık istifade etmek yol bilen. Hiç moga telefonun ýüzünde zinanalar üçin aýdýan, hiç moga telefonun
izinne kefine odalacak bolmasın. Kefini yuqaldyp, inceldip, heybere lus olup, amma Kur'an näme diye? Kur'ana bak. Euzu billahi mineşşeytanirracim. فلا تخضعن بالقول فيطمع الذي في قلبه مرض وقلن قولا معروفا. Ey zinanalar diptir Hudaý Taala. فلا تخضعن بالقول kefinizi hey owadallap inçeldip yuqaldyp keplemeň diptir. O näme dip? فيطمع الذي في قلبه مرض. Kalbinde merizçilik ba adam tamah eder sizden diptir. Allah'ın ayeti فَيَطْمَعُ فِي قَلْبِهِ مَرَضٍ kalbinde merizçilik ba adam tamah eder sizden diptir. Bızırı keplemeň diptir. وَقُلْنَ قَوْلًا مَعْرُوفًا adam ýalwar kepleň diptir. Tarafı bidirek ýola çykjak bolup öz sesi bilen bidirekdäni enharafa çykjak bolup goşup bahis bolýan zat delillerin birisi. Ve yine ahirki bahis bolýan wagtymyzda boluşdy. Bir adam halkyň namasyna hyýanat edýär we dernetize öz namasyna hyýanat görýär. Öz namasynyň teleke ýola gitmegine bahis adamsynyň özü. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem bir mübarek hadisinde aydiya men zana zuniya walaw bihitan dari rawahu al-muhaddis ibn an-najjar al-hafiz al-thiqa min balad al-iraq. Her kim teleke iş bir hanawada etse öz hanawadasyna da görür dipdir. Hala gözün hyýanaty, hala dilin hyýanaty, hala elin hyýanaty, hala bir her bir hyýanatyke bir musulman dogan nediye öz öý içerinde şonu görür dipdir. Peygamberimiz aýtýar. Biz ana arassa amma şunu diýany bidirege baýs bolan adamsynyň özü. Eger gaýrat edýän bolsaň, eger namusyň ýüzünden jan berýän bolsaň, gözüňe de gaýrat et, diliňe de gaýrat et, eline de gaýrat et. Özüňe haramy bulaşdyrma, ta öýçüriň haramy bulaşmasyn. Ahirki aýaňdy kysga zamanatyny aýdyp inşallah bolajak. 16-njy aýa. وَالَّذَانِ يَأْتِيَانِهَا مِنْكُمْ فَآذُوهُمَا. Her bir adam ya zinane kişi haram fahişa gelýär, şon gelenligini bilseňiz eziyet beriň şoňa. Yani ta'zir edin dipdir. فَإِنْ تَابَا وَأَصْلَحَا فَأَعْرِضُوا عَنْهُمَا إِنَّ اللَّهَ كَانَ تَوَّابًا رَحِيمًا. Amma eger şu metlep, ahirki metlep özde. Eger ikisi de tövbe etseler ve aslaha özünü düzelseler inna arasawlı tövbe etdiň köden işinden fa'ridu anhuma yüze vurun ondan inni ýöne yüzüne getirip zol ona aýdyp maskara edip utandyryp beýtmeň dipdir. Hudaý Taala tövbany kabul etýän mehriban Hudaýdyr diýe. Eger bir adam bir zinany kişi işin mubtala bolanlygyndan habar tapypdyryň ve şolar da izinden tövbe edip çyn kynanyp ökünüp ýa. Ay insan jaizun nisyan barıpdyr harama inni ökünüp ýa. Gizli ýatyp bilenak. Sen habaryňma sen basyr. Aýtma ol milletiň ýanyna. Aýtma oňmuň ýanyna. Eger bir günahkary maskara etsen günahyndan tövbe edenden soňra şol günah özüňe de özüň de şoňa bulaşarsyň diýe Peygamberimiziň mübarek hadisi var. Men Arabisini okuyup vaktinizi almayın. Bir günahkari ki günahından tövbe edipdir, şonu maskara etsen, yovalasan, yüzüne ötüp aytsan, şon mubtala olan günahına ölmeyken sen de mubtala bulursun diye. Hudaý Taala hemmemize sağlık, salamat, af ve afiyet versin. Hudaý Taala camiemizi, yurdumuzi, iman ilatimizi şızırı bidirek ýagdaýlardan arassa edip de arassalygyň dawamyny bersin inşallah. Hudaý Taala merizlerimize şifa berip, gözli ýerlerine kuwat bersin. Hudaý Taala ýurtlarymyza paragatçylyk, otellerimize emniyetçilik,
şu abadançylygyndan ayırmasyn inşallah. Rahmetli ýagylary yer ýurtlarymyz gözleşipdi, mal dawarlarymyz gözleşip duran ýagyny Hudaý Taala derig etmän bolçulukda rahmet bilen inşallah ýagdyra bolsun. Hemmämiz bir elham üç kul huvallahu eýlen geçen arwaha tayyibalara bagşadar okuýberin. Birnäse hatmy Qur'an-ı Kerim, hatmy ihlas, hatmy tehlil lawa musulman dogullamyz çykdy iýeripdirle salawat lawa inşallah şulary gelýärlere okuýarlaryň özüne okuýarlygy dereklide inşallah din dünýelere abad bolsun diýip dua etmelipdirle. Birde şu oturuşyga şu klasa hyzmat guzar bolup tuwalama öz malyndan janyndan hyzmat edip biddeme deskalar üçün, bu oturuşu üçün her bir ýagdaýyndan aýdardan kän hulasy her bir tarapdan hyzmat edip zähmetini goýýan bolsa Hudaý inşallah ihlasını artdyryp dawamyn berip kabul etsin diýip din dünýesi abad bolsun diýip azahundamla dua etdiler. Allahumma amin. Amin ya Allah. Amin ya Rabbil alamin. İhlas bilen içerde daşarlarda oturup kulak asýarlar we taşdan yaqinden gelirler ve Hudaý Taala hayır maksadın bersin diýip dua ediyor. Allahumma amin. Amin ya Allah. Allahumma amin. Hudaý Taala hyzmatkarlaryň da hyzmatyny kabul etsin inşallah. Amin ya Allah. Allahumma amin. Amin ya Rabbil alamin. Allahumma amin. Hudaý Taala çykylan hatymlarda kabul etsin. Amin ya Allah. Ya Rabbil alamin. Amin ya Rabbil alamin. Allahumma amin. Amin ya Allah. Amin ya Rabbil alamin. İhlas bilen amin diýelim, kabuldur inşallah. Allahumma amin. Rahmetli ýagyllar Hudaý Taala ýagdyra bersin. Amin ya Allah. Allahumma amin. Hudaý meridlemle şefa bersin. Amin amin. Allahumma amin. Hudaý oturuşlygymyza bereket bersin. Aýdýan, eşdýän amel etmek tawfigyn bersin. Amin ya Allah. Allahumma amin. Amin ya Rabbil alamin. Allahumma amin. Allahumma amin. Amin ya Allah. Amin ya Rabbil alamin. Allahumma amin. Birahmetike ya erhamer rahimin.